Gözellükden uska olan perişte, eli degse güle yeten erişte. Hany gyýlarymyz menem ahiri, eglenmeli boldum beýle ýürüşde. Olarda öçmejek maşgalaň ody, olarda açylmaz namysyň kody. Höwesli umytly daklan bugün, aýtmasy söz goşup tutulýar ady. Aýdmy ol gelinmi, kimiň aýaly? Başynda ne ýaglyk nirde hyýaly? Gara taşlar hem yetipdir ýeňse, uzyn örümler görmediň ýaly. Ysty mekir sowap siňde ýürege, neňzäp galdy insanylyk ýelege. Bir ikisi geçer geçmez diýmerin, goýup görseň wepallyk ýelege. Hiç haklamaz akça goşaryň, bu zatlary diýär şeytan başaryň. Geljegi oýlaman, ýaşyna bakman, baý insanyň ýasagyny gyýşaryň. Geregenden artsa beýle kezillik, ananyň dünýäde synar gözellik. Düzelen gözeller, düzelen gaýlar, sizlere ters gidip bizler ezillik. Siz bilen bar dünýädäki gülküler, ýylgyrsaňyz hasratymyz ilkirer. Sevgisi ýyla hormat mehir wagtda, dolanaýda diýdirýärli ilkiler. Mudamyatlanmaga münasip izler, ýogunda gül bilen bäsleşik gyýlar. Sırlaşak, ýaşlaşak gaýta ýerine, köpünden köpelde daşlaşak gyýlar. Mene mudam gyslanardym öwmäge, bu wagt bolsa mejbur boldum dewmäge. Bular ýaly gyýlar ýeriň ýüzüni, tutman kana gody goýsaň ölmäge. Ýalta ýatak maksus bolup galypdyr, oňa ýene öz diýenlik garypdyr. Berilen terbiýanyň tersini algap, ýeňilligiň şerabyndan ganypdyr. Ya dizdan ya da dar köýnek giyerler, kamat üçin bir wagtyna ýerler. Bugün geçenler okusak dörüp, molla nefes ýalňyşypdyr diýerler. Oyogum boýolsa, bardyr da çaky, ýok çakdan çykmasa gidýändek haky. Olar gül bolanda ýeti aşygyň, gurrunsyz galardy söýgüsi baky. Dile gelmez sözüň ýok sizden parky, diýseň-de döreçjek ýok unda gorky. Kulçuluk ýalsa-da entägem siziň, esdänçe kesýär özgelerin arky. Halalyk suw ýaly tersine akar, eliňizde ne iş, ne geler nakar. Çyndan çyn bolsa-da aýdyp ýazýanym, bilýän okasaňyz oýanar kakar. Şonuň üçin soňlaýaryn ýazýanym, bular ýaly goşgy däldir gyzýanym. Öterin Allaha müň şükür edip, beýle gyýlar düzelse-de ýazýanym.